Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun! Eziz Watanymyzda emniýet, amanlyk ýöräp, mähebbet, ittihat ýöräp, Kuran, sünnet, iman, islam, ak mezhebimiz ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Inne rajulan gala li Isa ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam eyyun nasi afdal fe ahaza qabdateyni min turab we gala eyyu hateyni afdal En-nasu huliku min turab fe ekramuhum etqahum Bir wagt bir adam Hazreti Isa pygambere sataşyp, Adamlaň gowusy kim diýipdir. Palan taýfa, palan güruh, palanylar-a gowudyr diýdirjekmiş-dä. Hazreti Isa pygamberleň pygamberleň biri oňa bir belki hemme äleme bir derman söz aýtjak. Her eline bir gysym gum alypdyr. Oňam aýasyny açypdyr gysymyny. Şu gumuň haýsy biri gowy diýipdir. Biz-de gumdan ýaradyldyk. Hemme adamlar gumdan ýaradyldy, aňrymyz gum. Kim takwa bolsa, kim Hudaý bilen irtibaty mäkäm bolsa, şol adam Allaň ýanynda eziz diýipdir. Palany diýer ýaly, ýa men bir zat diýer ýaly hiç kim ýagdaýy ýok. Adamlar gumdan ýaradyldy we kim takwa bolsa şo diýipdir. Geleýliň Museýlemetül Kezzabyň gürrüňine. Özüne men pygambar diýjek adam geçen hepde gürrüňi geçdi. Geçen hepde gürrüňi nämedi? Özüniň kowmy bilen Pygambarymyz aleýhissalatu wesselame sataşdy we Pygambarymyz aleýhissalatu wesselame ol Museýleme diýen betbagt, ol habis adam, ol içi-daşy nejis adam Pygambarymyza aýdypdyr, Sen dünýeden geçeňden soňra maňa bir zat ýetýän bolsa, men iman getirjek diýende, Pygambarymyz näme diýdi? Şu elimdäki gury çybygy-da saňa bermerin diýdi. Şo gürrüň menen tamam bolupdy. Eý jemagatlar! Inne ahadan minel ashab qabla islamihi qabala Museýlemetel kezzab fese'ele Museýleme iyyahu Mâzâ unzile alâ Muhammed sallallahu aleýhi we sellem fekâle lehu unzile aleýhi sûretu vel asr ve kara'a leh. Şu Museýleme diýen adam sahabalaryň biri, pygambarymyzyň ýarlarynyň biri. musulman bolmaka şoňa sataşypdyr. Ýagny sadaja aýtsak şu Museýleme bir kafyryň birine sataşypdyr ýöne şo wagt musulman dälmiş şa. Ohm şi diýipdir Muhammet diýipdir Hudaý maňa Kuran iberýär diýýär diýipdir aleýhissalatu wessalam. Bilýäňmi diýipdir näme şoňa iberilenden diýipdir. Ol adamky häzir musulmanmy däha? Hawa diýipdir, eşitdim diýipdir, Wel asr diýen bir surany eşitdim diýip Wel asryny okyp beripdir. Sure-i Wel asry okyp beripdir gysgaja. Musulman bolmadyk adam häzir bir Museýleme diýen adam ki özüne pygamber diýjek bolýa we indiki hepdelerde Allah köklediginden geler 10,000 nefer daşyny üýşürip uly sahabalar bilen jeň edip Ebu Bekir Sytdygyň zamanynda uly sahabalar Bir betbagtyň goşunynyň elinden şehit bolup, özi-de Ebu Bekr Sytdygyň hylafat zamanynda heläk bolup, zelil bolup dünýeden ötýär-de, Museýleme. Hulasa ol adam aýdypdyr, Wel asri surasy bar diýipdir. Wiş diýipdir o Museýleme-de. Bijirege Hudaý maňa diýiberýär diýipdir. Ýa webir, ýa webir, innema ente uznanu we sadr, we sairuke hafrun nakr, özünden arapça bejeri beripdir. Ohm ol adam aýdypdyr, Wih diýipdir. Men diýipdir, Muhammede ynanamak diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Men şoň ýarynyň birä dä diýipdir. Men seň aýtýan kefiňe ynanamak, munyň näme diýipdir, üç-dört kelemeden zat bejerdiň diýipdir. A sen men şu kefiňe ynanmaýanlygymy özüň-de bilýäň diýipdir, näme masgara seň bejeren zadyň diýipdir. Ýagny şo wagt özünden bejerýän, Kuran bejerýän diýýäni ki bir kafirleň kabul etmeýän zadymyş. Indi şu Museýleme öz ýanyndan özi Kuran bejerýänmiş, oňam ikilenji gaýtar biderek päl bilen Pygambarymyzyň ýene mübärek huzuryna gelipdir. Men heý bir mäkäm, dagyk, kamylrak aýdyp durun, gowja dykgat ediň. Indi ikilenji gaýtar Pygambarymyzyň mübärek huzuryna geldi. Unzilu fi dari Ramla we ujriyat aleyhimu ziyafa fekanu yu'tawna bi gadain we aşa merreten hubzan we lahman we merreten hubzan we lebnen lebenan we merreten hubzan we samnan we merren tamran yunferu lehum. Kerwen bolup gelipdirler, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara diýipdir, Palanyň öýüne baryň diýipdir. Ertirlik öýleden soňram bir gezek çörek bilen mesge ýag iberipdir, bir gezek çörek bilen Gatyk, süýt bu zatlary iberipdir, bir gezek çörek bilen bişirgili et iberipdir we käde-de hurma saçagyň başynda goýulýanmyş ýaňky myhmanlara. Ohm bulaň hemmesi şulaň içinde Museýleme diýen adam-da bar. Mesjide girip musulman bolupdyrlar. Pygambarymyzyň mesjidine Medine-i Münewwerede, Mesjidi Nebewide. Musulman bolupdyrlar we öwrülip gaýtjak bolanlarynda Museýleme diýen ýaňky betbagt ýaşuly garry adamyş-a özi-de. Bir towar taryhlarda ýüzden-de geçen adam diýip aýtýar ýaşy. Garry adamyş, ýöne özüniň göwresinde bir daýawlyk barmyş-da. Oňam ol adam, ýagny Museýleme men pygamber diýjek adam ýükleri saklap şolaň başyndamyş, bulaň kowmy pygamberimiz bilen hoşlaşjak wagtynda bul adam ýokmuş. Ýa bilgeşilje durupdyr, ýa ýük saklaýanmyş, ony Hudaý bilýär. Ohm kowmy Pygamberimiz bilen hoşlaşypdyr we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň-da bir özüniň sünneti bar, bir kerwen gelse, barýarkalar şolara sowgat berýärmiş. Ohm olar-da aýdypdyr, Biziň ýaşulymyzyň biri ýükleň başynda, ýöne daňýar, çözýär, ýygnaýar. Ohm Pygamberimiz aýdypdyr, ine esr ştaýy. Emma innehu leýse bi şerrikum mekanen. Işgal ýok diýipdir, o-da diýipdir, kerweniň işini bitirdigi bolýar diýipdir. Bu bir kanuny külli-de, bir adam hadama bolýa, bir musafyrata gidilende bir niçe ybadatlary, nefilleri edip bilmäni bilen muşkili ýok, o hytmat edip otyr diýdigi-de indi asyl manasy. Oňam oňa-da sowgat iberipdir. Bireme ýüregini aljak bolup, mähebbet etdirjek bolup we o kowum öwrülip öz obasyna gaşyn gidipdir. Ol ýaňky Museýleme obasyna barandan soňra ýene-de depbe çykaryp, gürrüň çykaryp, Şo pygambar maňa aýdypdyr, şoň duran ýeri-de biderek ýer dä diýýä, meň pygambarlygyma alamat şo diýipdir. Hiý ýogsa şoňa delil, şoňa manamy şo. Ine men-de Kurany Kerim başarýan diýip, ine men-de Kurany Kerim başarýan diýip, ine men-de Kurany Kerim başarýan diýip özünden Kuran bejermäge durupdyr. Kuran diýip bolmaýar, özünden goşgy bejermäge durupdyr-da. Eý jemagatlar! Häzir çek ştada bir ulukan ders aýdaýlyň, yzyndan gürrüňiň yzyny alyp gideris. Bir adam Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gelýär. Gollaşyp musulman bolýar. Ýene obasyna baryp şu zatlary tapýar öz obasynda. Ştada iki sorag bar, ikisiniň-de jogabyny mäkäm aýdyp bererin inşallah, howjetden diňläň. Bire, Eý, näjüre bolýar şul adam pygambarymyza sataşyp şu işleri etýär, uly sorag şu. Biri-de näjüre bolýar şuň kowmy, Öýt, nätdiripmäň diýakana şony sesini bogmaýaly. Şo zamanda-da musulmandan doly pygambarymyzyň ahyrky mübärek ömürleri, 62-lenji ýaşynyň ahyry, ýagny pygambarymyzyň mübärek ömrüne ýene dört aý, üç aý galygly. Muharrem, Safar, Rabiul-Awwal. Iki aý ýarym, üç aý galygly. Näcede şol kowmy ýerli ýerden otur-ha otur diýip şony bogup basmaýaly? Şu iki sorag boldy. Äwwelki soragyň gürrüňe şu näcede pygambarymyzyň huzuryna gelip şujüre gürrüň tapýar. Eý jemagatlar! Eý hajy dädeler! Eý molla janlar! Eý sohular! Eý aýal-u erkek we tamam musulmanlar! Pygambarymyz bir mana derman sözi bar. Innemel a'malu kel wi'ai. Iza tabe esfeluhu tabe a'lah. We iza fesede esfeluhu fesede a'lah. Eý ummatym diýipdir. Adamyň amaly, adamyň edýän işi eýni bir küýze ýalydyr, eýni bir gap ýalydyr diýipdir. Eger gabyň etegi arassa bolsa, Eger gabyň etegi ýugly bolsa, eger gabyň eteginde hapa bolmasa, nejasat bolmasa, bir isli porsy zat bolmasa, üstüne bir zat guýsaň, o-da salym bolar diýipdir. Ine, bismillah. Etegi arassa bolsa, üstüne guýulan zat fasyt bolmaýar diýipdir. Ýagny adamyň niýeti salym bolsa, gursagy päk bolsa, amalyň etegindäki ýagdaý päk bolsa, edýän amaly-da salym bolýar. Allaň razyçylygyna düşýär. Allah Tagalaň kabul dergasyna düşýär. Innemel a'malu kel wi'a Amal eýni gap ýanak. Ibn Mäje rowaýat edipdir, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sözi şu. Her kim bolsun. Allaň ýanynda höküm hemme kişä deň. Hudaý Tagala, Äý, geýimselleli, ahunjan diýýän ýeri ýok. Ýa eýýuhellezine amanu, Eý, iman getiren bendelem diýýär. Her kim bolsun. Niýeti, belki niýetiň etegi baýat salym bolmalydyr. Niýeti salym bolmak bir zat, niýetiň etegi-de salym bolmalydyr. Üstüne gelýän amal kabul boljak bolsa. Ve iza fesede esfeluhu fesede a'lahu. Eger bir gap ýuwsuz bolsa, etegi hapa bolsa, eteginde ýa bir nejasat bar bolsa, Ýa etegi. Fasyt bolan gaza bolsa, üstüne suw guýsaň, şo suwy içip bolarmy, arassaja suwy? Içip bolmaz, basym fasyt bolar. Şa et şo lähze fasyt bolsun. Üstüne gaza guýsaň näme bolar? Basym fasyt bolar. Amalla-da daşy üstüne guýulan suw arassa suw. Üstüne guýulan suw arassaja nahar. Emma etegi hapa bolsa näme bolar? Gaplamaň gapagyna ýapyp goýsaň, hemmesini aňkydar, hapaladar. Derman Resulullah jan aýdypdyr, Ýüregiň etegi, ýüregiň alty tarapy-da päk bolsa, üstüne düşýän amal-da päk bolar, Allah Tagalaň ýanynda makbul bolar. Eger niýet harap bolsa, niýet haraplyk näme? Niýet haraplyk Fikri kamyl Allaň razyçylygy däda. Ýüregi bir topar adamlar bolýa niýeti salym ha. Niýetiniň etegi harapda. Hamana niýetinde Hudaý üçin bolsa bolar ha. Ýöne niýetiniň eteginde başga birini ýykmak barda. Muňa salymlyk diýilmeýäda. Gaýta aýdaýyn, diniň içindäki adamlardan çürim aýdylýan kepbe. Niýeti salym-ha. Ýöne niýetiniň eteginde başga birini ýykmak barnamasynda bar-da. Ondan galmasyzlyk barnamasynda bar. Mende bar barnamasynda bar. Ýogsa keplese ýüreginde-de şaýat Hudaý bar bolsun. Ýüreginiň eteginde başga bir barnama bar. Bir ýüreginiň etejiginde hapalyk bar, amalyny haraplaýar-da. Her gowy iş bolsun, gowy işiň eteginde baýat niýet salym bolmalydyr. Izdiwaçdan tut, halal çöregiň yzynda gezmeden tut, bir adam bir tükän açýa, her şogul bolsun, şogul, şogul, çörek çykarmak, ýa bir işler, ýa motor maşyn bilen çykarylýan çörek pullar, Bir adam şo işe girýä, halal çöregim diýip, bir adam şo işe girýä, pikiri başga zatlarda-da, günäň yzynda. Ikisi deň bolarmy Allaň ýanynda? Deň bolmaz. Öwürläp-öwürläp pygambaryň bir şikesini aýdybermeli. Amal bir gap ýalydyr, gabyň etegi salym bolsa üsti-de salymdyr, gabyň etegi harap bolsa üsti-de harap. Bir gyzymyz gelin bolmaka tabşyrmalyda. Niýetiň, päliň, pikriň zendigide bolsun, Allaň razyçylygynda bolsun diýmeli. Oglanymyz, oglumyz öýlenjek bolsa, aýtmaly, pikriň, päliň, niýetiň Allaň razyçylygy bolsun diýmeli. Işde-de şeýle, bu dindeki görnüp duran zat. Bir mysal aýdaýyn, Derman Resulullaň sözünden. Men adana deýnen we huwe ýuridu alla ýefi bih, lakiýallaha azza we jelle sarikan hatta ýetube. Rawahu Ibnu Asakir. Bir adam birinden pul garz alsa, Garz alýa, hamana biri pul garz alýa, bir aýdan bererin diýip. Ertir-de dünýeden geçse, şu gün pul garz alýa, ertir-de dünýeden geçýä. Niýetinde bir aýdan berjekden-ha. Şu Hudaýyň ýanynda bergili adam bolup dünýeden geçýämi ýa ogry bolup dünýeden geçýä? O belli bergili adam bolup dünýeden geçýä. Bir aýdan berjek diýdi. O bir aýa ýetmedi, pul garz aldy, ertisi dünýeden geçdi-da. Bu bir belli bir zat. Emme pygamberimiz näme diýýär? Bir adam birinden pul garz alsa, ýüreginde-de şony bermek niýetinde ýok bolsa, bir adamdan bir zat alyp, şoň puluny bermek niýetinde ýok bolsa, aý bir aýdan, iki aýdan bererin diýse, maksadynda-da puly berjekgäden bolsa, ertide dünýeden geçse, Hudaýyň huzuryna ogry adam bolup barar diýýär. Näme diýip, daşyndan gowy kepläp dur. Gabynyň etegi hapady, puly berjekkä däldi-da. Bergisini berjekkä däldi. Gabyň etegi harapdy, üstüni hapalady-da. O karz aldym diýýän, ony ogurlap dur, ýöne daşyna odallap, üstüne odallaýanmyş-da. Ine, pygambarymyzyň aýdýan sözi. Hezreti Sa'di aleýhir-rahme näme diýýär, şularyň hemmesini üýşürip, Ki danet, ki danet, ki danet ki der bende hak nisti, eger bi wuzu der namaz isti. Men sadaja mysal aýdaýyn diýipdir Hezreti Sa'di. Bir adam dähretsiz namaz okaýar, dähreti-de ýok, dähret kylman namaza durýar-da. Hü, daşyndan elle näme bolup dur-da. Etegi hapa, dähreti ýok, wuzu kylmandyr-da. Daşyndan gözleseň, heý namaz okyp dur. Allaň ýanynda Hudaýy aldap bolarmy şeýdip? Bolmaz ahym diýipdir. Ki danepçe der bende hak nisti, eger bi wuzu der namaz isti. Bernamasynyň etegi harap ki, däreti ýok ki ol adamyň. Indi bir Museýleme diýen bir nejis adam pygambaryň huzurynda dur. Musulman bolup otyr. He gollaşyp otyr. Emma ýüreginiň döwregi alty tarapy-da gara müşdikde. Bir pikir, bir päl, bir bernama bilen gezip berenmişde. Allaň ýanynda ärdeşi bolarmy şoň? Ärdeşi boljakmy? Ondan çyn obasyna baranda özünden Mende Hudaý maňa Kuran iberýär diýip özünden bejermäge durupdyr-da. Ine esl pygambere satyşyp ýene şijire bolýa, bula bu soragyň jogaby boldy. Ikilenji soragy we jogabyny inşallah işdä gürrüň edeýin. Özünden Kuran Kuran diýmek gelişmeýär ýöne açyklamadan çürim aýdylýada. Maňa-da Hudaý iberýär diýip Indi taryhda gelen zatlar Wat-tahinati tahna, wal-habizati hubza, wes-saridati sarda, wal-laqimati laqma we şeýlelik muzahrafatlar özünden bejerýärmişdi. Wan-naziati garkak meňzedip özünden sureler bejerýärmişdi. Manasy, un etýän zenanlar, çörek bişirýän heleýle, çorba bişirýän heleýle, ýa şu manalarda. Özünden maňa Kuran indi diýip, oňam ulamalary näme diýýär? Dag ýaly ulamalar näme diýýär? Fe-emme kelamu Museýlemetil kezzab, fehuwe ahassu min en nenşegile bih. Ulamalar näme diýýär? Şi Kuranyň mugjyzasy barada kitap ýazanlarynda, Museýlemetil kezzabyň aýdan zatlaryna şuň üstünde pikir edip, şuny red etjek bolup durmana howselämiz ýok, muňa göreňde belli masgaradygy diýýärler. Muny red etjek bolup, muny ýerli-ýerden delil getirjek bolup bilmeler, muna oglanjyk-da bilýär masgara kepledigini diýip, şeý diýip aýtýarlar. Hulasa, Museýleme diýen ýaňky nejis adam Ýemeniň Sanaa şäherinde müteessifana ýürek agyrsa-da on müň nefer daşyny üýşüripdir-de. Men-de pygambar diýip. Delilin işdä aýdaýyn, şoň bu gadary-da täze musulman bolanlary kafir etipdir-de. Muhammet-de pygambar, men-de pygambar. Delili näme bolýa bula basym öwrülaýýanlygyny inşallah ýene aýdýan işdä aýtyp bereýin. Oňam o kowmuň içinde Museýlemetül Kezzabyň kowmunyň içinde bir gowy adam barmyş, ol kepläpdir gygyryp. Weýhakum! Isma'u kawli tehtedu! Heý biçäre kowmum diýipdir. Men kimim gulak asyň diýipdir. Gönügersiňiz, dogry ýola gidersiňiz diýipdir. Wa'lemu enne Muhammeden kana nebiýen murselen la şekke fi nubuwwetih. Muhammet pygamber diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Oň pygamberdigine şek ýok ki diýipdir. We Museýleme rajulun kezzab. Siz muňa-da pygamber diýýäňiz, bu bir allançy adam, bilip durňyz kim muny diýipdir. Muň kefine allanmaň diýipdir. Kän Kurandan delil getiripdir. Muhammet pygamber ahyrzaman pygamberi aleýhissalatu wessalam muň pygamber dädigine Heý şuň aýtýan kepleri Kurana meňzeýämi diýipdir. Kuran Allaň kelamy nägadaryn okydyňyz diýipdir. Heý şuň aýtýan kepleri Kurana meňzeýämi diýipdir. Oňam üç aýa okyp beripdir. Ine muny görüň diýipdir, Museýlemäň kefeni görüň diýipdir. Şu gygyryp okaýan teberrik aýasyny okyp bereýin. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Gafiriz-zenbi we kabilit-tewbi şedidil ikabi zit-tawl. La ilahe illa huwe ileyhil masir. Fe inne hazel kelam. Min kelami Museýlemetil kezzäb. Eý, kowmum diýipdir. Bu Allaň kelamy. Bir-de Museýlemäň kefini gözleýäň diýipdir. Niresi meňzeýär şulaň diýipdir. Baý gygyrypdyr. Emma obaň adamlary gulak asmandyr. Ohm Museýleme özüne kän adam üýşürip, habasetligini, nejisligini öňküden-de beter artdyryp, jüretini artdyrypdyr. Näme, obasy, taýfadaşlary muny gollaşypdyrlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek ömrüniň ahyrynda Pygamberimiz dünýeden geçmegine bir aý ýakynlanda bir nejis adam Resulullaha nama ýazypdyr, Men-de pygamber diýip. Namasyny okyp bereýin gysgaja we gysgaja-da Pygamberimiz-de jogap iberýär ýaňky nejis adama. Oň namasy şi. Ýaňky nejis adamyň. Min Museýleme Rasulillah ila Muhammet Rasulillah. Indi oň aýdan kepi-de. Men Museýleme-de pygamber, sen Muhammet-de pygamber, saňa nama ýazýan diýipdir-de. Emma ba'du. Fe inne lena nisfel ardy we li Kureýş nisfeha. Welakinne Kureýşen la yunsifun. Namasy şi. Men-de pygamber, sen-de pygamber diýipdir. Sen dünýeden geçeňden soňram ýeriň ýarsy meňki bolar diýipdir we biziň taýfamyzyňky bolar we ýeriň ýarsy-da, hamana hökümetiň ýarsy diýdigi-de, we hökümetiň ýarsy-da Kureýş seň taýfaňky bolar diýipdir. Ýöne biz ynsaply milletdiris, seň taýfaň biinsapdyr diýip şuny ýazypdyr-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namasynyň jogabynda aýdypdyr, Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin nebi sallallahu aleýhi we sellem ila Museýlemetil kezzab la'anahullah. Emma ba'du. Fe innel arda lillah yurithuha men yeşâ'u min ibadih vel akibetu lil muttakin. Wesselamu ala men ittebaal huda. Ahyrüzzaman Muhammet Resulullahdan aleýhissalatu wesselam ýalançy bolan Museýlemäge jogabynama bolsun. Bismilläden soň aýdýaryn, Ýer Allaňkydyr, Allaň hökmi bilen adamlaňky bolar. Agybat, ahyret kim takwa bolsa, kim hudaýy bolsa şoňkydyr. Wessalamu ala men ittebaal huda. Ýeriň ýüzünde tä kyýamata çenli her kim ak ýolda bolsa, men Muhammet pygamber tarapdan şoňa salam bolsun diýipdir. Ine bir-de Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň beren jogaby boldy. Emma ýaňky sorag we şoň jogaby we şo bilen tamam edip indiki hepde bi Museýlemäň gürrüňiniň yzyny alyp gideris. Eý jemagatlar! Adamyň fikrini harap etýä, ah Resulullajanyň mübärek ahyr ömründe bijire myzahymçylyk edipdir bi nejis adam. Museýleme diýen kezzap. Näjüre bolýa şuň daşyna adamlar üýşýä, o-da yslamyň gudrat tapan zamanynda-ha. Ulkan-ulkan jeňler tamam boldy-ha. Ajyp adamyň fikrini harap etýä. Delili näme? Delili Delili näme? Delili Minkum nebiýun we minna nebiýun. Şuňa allanypdyrlar. Taýfaga täsip etmek şuňa allanypdyrlar. Ol aýdypdyr, Museýleme öz kowumyna, Näme diýipdir, biz-de arap, o-da arap diýipdir. Siziň taýfaňyzdan-da bir pygamber bolsun diýipdir. Ol pygamber-a dünýeden geçer, hemmämiz şo kureýş taýfaň agzyny gözläp durmaly. Bizden-de bir pygamber bolsun-da diýipdir. Ine şu kefe allanyp, şoňa degişli daýy-ýegen bolsa, gudalyk bolsa, garyndaşlyk bolsa, ganymat täze musulman adam bolsa, hawa-ha hawa, hawa-ha hawa, bir-de Kuranyny özünden Kuranyny bejerýänmiş. Içinde biri-de ozal bir musulman Kurany ökdemiş, o-da. Allah hiç haýsyňyzy iman baýlygyndan aýyrmasyn, o-da ýalandan aýdyp, men pygamber bilen oturyşamda-da aýtýady, meň başga-da menden başga pygamber bar diýip, o-da oňa kömekleşip, ine kän adamlar yzyna düşüp allanyp, gysgaça kefi taýsak allanypdyrlar-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eý jemagatlar! Da'uha fe inneha muntina Rawahul Imam Buhari. Da'uha fe inneha muntina Taýfaň gürrüňini edip, musulman adam bolup dawalaşmany goýuň diýipdir. Taýfaň gürrüňini edip, taýfaň gürrüňini edip dawalaşmak gaty porsy bir zat diýipdir. Gaýtaýdy. Da'uha fe inneha muntina Iki musulman bolup, taýfaň gürrüňini edip, dawalaşmany goýuň diýipdir. Beter porsy bir zat şu diýipdir. Aňkyýa şu diýipdir. Bir maslyk, nämesi bar maslygyň? Aňkymasy bar-da. Porsymasy bar. Şu gürrüň, taýfaň gürrüňini edip, dawalaşmak musulmanyň arasynda bolsa aňkyýa şu diýipdir. Porsyýa diýipdir. Bir wagtda musulmanyň içinde, diňläň, bir wagt musulmanyň içinde zulum edilse diýipdir, öz taýfasyny gygyrmasyn diýipdir. Haý palany ile ýerde siz diýmäň diýipdir. Heý musulmanlar ýerde diýseň gygyryň diýipdir. Öz taýfasyny çagyrmasyn diýipdir. Muhammet pygamberiň aýdan kebşi, aleýhissalatu wesselam. Bir wagt bir adama zulum edilse, Urlup ýenjilse, damaryny gygyrmasyn diýipdir, imanyny gygyrsyn diýipdir. Palan taýfa näme gurydymy diýämasyn diýipdir. Hem musulmanlara näme boldy diýip kepläň diýipdir. Feýälel muslimin diýiň. Heý, hem musulmanlar ýerde gezip-ä diýiň. Iman, Islam, Ihsan. Allaga imany bar adam we Allaň buýrugyny amal etýän adam we Hudaýyň huzuryndadygyny bilýän adam aýdylýan kepe gulak assyn. Allaga imany bar adam, Islama imany bar adam we Allaň huzurynda durmagyny bilýän adam gulak asmaly bolar bu gürrüňe. Diniň içinde bir taýfany özüne arkalaşýan adam bolsa, Muhammet pygamber şol adamy ýigrenýär-de, aleýhissalatu wessalam. Goýuň şu gürrüňi diýipdir, porsyýar diýipdir. Kafirleň aýtýan gürrüňi diýipdir. Näme diýip biziň türkmen ilimiziň içinde nagadar mesjitlerde taýfaň gürrüňi bolýar. Ýerde, bazardamy? Mesjidiň içinde Hudaýyň huzurynda durulýan ýerde. Dähret kylyp, ilini päkläp, egin-başyny päkläp, ýörüň onda Hudaýyň huzuryna diýip ýörüp barmaly, mesjitde-de taýfaň dawasyny etmeli. Ýa görseň ymamy, ýa azançysy, ýa jemagaty şu taýfaň üstünde gürrüň bolup narahatçylyk bolmaly. Ýene-de Allaň huzurynda durýas diýip durmaly. Musulman adam maňlaýyndan der akyp öz-özi utanmaly zatda. Indi men-ä şarda gürrüň berip dur, men muny boýur-boýur aglap aýtmaly. Ýöne gözli gurypdyr, ahyrzaman bolupdyr-da. Indi näme bijire bolmaly musulman adam? Bir mesjitde bolmasa ikilenji mesjitde şu gürrüň bar-da. Bir mesjitde bolmasa ikil, muny tätil etmeli. Eý jemagatlar, bir ak hakyl we kep aýdyp bereýin. Bir wagt sen görýäň-de mesjidiňe barýaň şu gürrüňler bar bolsa, şu taýfaň gürrüňi. Sen-de agzasaň, saňa Saňa ýetmändir bu gürrüňle diýlajak bolsa, çemesinden-ä baryp bolmajak bolsa, beter aýdyp-da ýörme, ýöne özüň o gürrüňe goşulmanjyk kelläňi aşak sallap, mesjidiň menen, jemagatyň menen boluber. O ol bahanaň yzyndaky adam, sen kepleseň seni bir öz başyna güruh etjek bolýar-da. Ýa sen oň arkasy boljak bolýaň diýip ol dyzyp dur dawa etjek bolýar-da. Emme pygamberimiz din musulmançylygyň gürrüňä şu gürrüňler eý jemagatlar. Ine ýaňky adamy gözle. Eý, ol kon kepa jemaatla, men pygambar diýip dur taýfasy çoňa täsip edip, aý hawa bizden-de pygambar bolsun diýip. O-da haçan Muhammet pygambar-da Medine-i Münewwerede bar zamanynda, aleýhissalatu wessalam. Eý, hakyla sygýarmy şu? Eý, näjür adam özüne ynandyrmaly şu kepi? Bolupdyr şuny ynandyryp bolsa bolmasa-da. Ýöne Ebu Bekr Sytdygyň zamanynda Allaha köp şükür düýbünden goparylýardy. Inşallah ol öwlerde geler. Seýfullah bolan Hazreti Halid ibn Welidi goşunlap iberýär we ozal Hazreti Hamzany şehit eden Hazreti Wehşi bolan adam Ozal Allaň dostuna öldüripdim, indi toba etdim, Allaň duşmanyny öldürerin diýip, naýza bilen öldüriljek gürrüňleri öwde geler inşaalla. Emma taýfaň gürrüňini gözle, 10,000 nefer daşyny alypdyr şol nejis adamyň. Hemmesi taýfasyny täkip edipdir-de. Näme diýip Kureýşden pygamber bolmaz, näme bizden bolmaly dälmi diýip, şoňa ýel beripdirler, şoňa arka bolupdyrlar-da. Nagadar ýerlerde her zamanlarda ah musulmanyň içinde o-da bir pygambaryň bu Kuranyň gürrüňinden soňra bir öwlüýalary geçipdir biziň taýfamyzdan däl diýip şoň bilen bir topar o taýfaň adamsy ata salamlaşman geçipdirler. Ata didarlaşman geçipdirler. Nagadar mübärek jeleseler bolupdyr ýa taýfaň gürrüňine girip şoňa barma barmasyzlyk barmak nesip etmäni geçip gidipdir. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öwrüläp-öwrüläp aýdypdyr, Musulmançylyk taýfany gürrüň ediň diýipdir. Emma içindäki taýfa ol fakat nämeden çürim? Fakat tanyş bolmadan çürim, mähebbetleşmeden çürim, daýy-ýegenlikden çürim gürrüň edilmeli zat diýipdir. Mekgeýi Mükerremede, Mekgeýi Mükerreme feth bolanda, derman Resulullah aleýhissalatu wessalam Käbäň üstüne kimi çykarýar azan çekmäge? Iň taýfasynda märuf, iň uly kafir musulmanyň gözüne abraýly, heý göre bir şerif nesepli adam araplaň arasynda şony çykarýamy? Ýa-da kellesine geýmäne börügi ýok, aýagyna geýmäne köwşi ýok, göbeginden ýokarda örtmäne parçasy ýok, garyp bolan, özi bar itýupili bolan, ozal Mekgäň kafirleri indemeýän adamsy? Emma bütin musulmanlaryň mähbuby bolan Hazreti Bilal-i Muezzini bar şoň Käbäň üstüne çykdy azan çek diýmeýärmi? Näjüre sen taýfaň üsti bilen gürrüň etjek? Oňa musulman bolmadyk kafirler barmyş-da, gürrüň etipdirler. Bu gara näme diýip Käbä çykýar, bu näjüre bolýar diýip. Allah Taala aýat indirýär, bu gürrüňlere häzir girmäýli. Kim takwa bolsa Allaň ýanynda eziz şo. Bu musulman-da şony söýmeli-dä. Allah Taala iman baýlygyndan aýyrmasyn. Iman nurundan aýyrmasyn. Iman bereket rahmatyndan hiç haýsyňyzy dost-ýarlaryňyz içerliňiz bilen belki hiç bir musulmany aýyrmasyn. Bir Alham üç kulhuwalla okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza doga edip inşallah indiki hepde bu gürrüňleň yzyny alyp gideris okaweriň. Bir topar muşkilli, agyr ýükli dostlar bar, musulmanlar bar, maryzymyz bar we beýleki agyr ýükli bize doga ediň diýipdirler, yhlas bilen Ämin diýiň Piraga doga et, Ilähi Ämin. Hatmy Kurany Kerimler bar bagş etmeli, Ilähi Ämin. Ilähi Ämin. Ilähi Ämin. Emniýet ýörisin, iman ýörisin, abraý ýörisin. Ilähi amin. Ilähi amin. Amin ya sultan al alamin. Amin ya mujibad da'awat. Bi rahmetike ya erhamer rah. Barikallah. Dostlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.